18 ýaşym. Yüregim böküp dur, dünýä syganok. Seherzade gülen 18 ýaşym. Ulu dünýä bir garaýşa degenok, wah, özgesi ýalan. 18 ýaşym. Duymanlaryň nenen nesik geçeniň. Toýlarda tan soýnap serden geçenim. Şol gözleriň gözlerine gaçanym. Gerdaw, gark bolan 18 ýaşym. Şolaşasyň gelli dilber nädine. Sataşasyň gelli söýen gaýdyňa. Biýytyýar düşdüm gittim aýdyňa. Ýatlamadan gelen 18 ýaşym. Göz astyndan ogryn bakmalar. Wada berýär, wagty bilen çykmaýar. Akşam ay ışkyna şöwür çekmeler. Bar wagtymy alan 18 ýaşym. Ähli ahmar armanlarymy alardım. Indi näme etjegimi bilerdim. Diläniňe bitse yatyp dilerdim. Yeke gedek dolan 18 ýaşym. Diýdi şahyr, guru hyýal haýysyň. Ýyllar gulagyma çakdy çawaşyn. Wah, şimdiki ýaşlardan etjek haýysym. Kadrını bilin 18 ýaşym.